السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy Hudaýyň razyçylygy diýip daşdan ýakyndan Hak Resulullaň mübärek ýaşaýşyna üýşmeligiňizi öz hakyňyzda içeriňiziň hakynda Beýleki musulman doganlaryňyzyň hakynda edýän haýyr-dogalaryňyzy Päk Alla lutfu-keremi bile kabul edip-de, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun inşallah. Watanymyzda emniýet berkarar bolup, mesjit-medreselerimiz ýörüp durmakdan, Ylym, iman, aman, bereket ýörüp durmakdan päk Alla aýyrmasyn inşallah. Ulamalar sahabalaň zamanyndaky ulamalar. Olar aýdýanmyş Töwratda ba, Töwrat, Hazreti Musa iberilen mübärek kitap. Töwratda Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň sypatlaryndan Ahmed abdi el-Muhtar, la fazz we la galiz we la sahhane fil aswak we la ýujzi bis-seýýati es-seýýe. Töwratda, öňki asmany göňden gelen kitaplarda pygambarymyzy şujürek sypatlanýanmyş. Ahmad Muhammed Resulullah Allaň saýlap söýen bendesi. Gaharjaň däldi. Gyňyr gylyksyz däl. Gaharjaň däl indi geljek pygamber bolýada Töwratda aýtsa. Gaharjaň däl, gyňyr gylyksyz däl. Bazarlarda, köçelerde höý weý diýip gygyryp ýören adam däl. Bir adamdan ýamanlyk görse, eli bile ýamanlyk, dili bile ýamanlyk, özüniň zory bile ýamanlyk, özüniň ötümli kefi bile ýamanlyk bir adamdan görse, ýamanlygyna görä ýamanlyk etjek bolmajak bir pygamber. Mewliduhu Bekkä we hijretuhu Tabe we mulkuhu biş-Şam. Dünýä gelende Mekgede dünýä geljek, dünýeden geçende Medine-i Münewwerede dünýeden geçjek, Rumyň elinde bolan Şam eline düşjek, indi men asyl aýtjak ýerim indi ştaý indi geljek. We ummetuhu el-hammadun ýahmadunallaha taala ala kulli nejdin şedid ýusebbihunehu fi kulli menzile. Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň sypaty geçdi, ummaty nähilli? Tä kyýamata çeli pygamberiň ummatynyň, Muhammet pygamberiň ummatynyň ulukan alamaty şu agyr kynçylyklarda özüniň balasy dünýeden geçmek ýanak, bir zenanaň çagasy dünýeden geçmek ýaly. Ýa äri, ýa heleýi, ýa ene-atasy dünýeden geçmek ýaly, ýa kän mallary elinden gitmek ýaly agyr kynçylyklarda-da, agyr ýüklerde-de Elhamdülillah, Elhamdülillah, jan Hudaý şükürdedir. Elhamdülillah, jan Hudaý şükürdedir. Ummatynyň ulukan alamaty şudur diýip aýdýar. Asyl aýtjak gürrüňimiz-de şuda. Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň ummatynyň ulukan alamaty ulukan agyr kynçylyklarda-da narahat bolupdy, kynçylykda malyna düşüpdir, janyna düşüpdir. Elhamdülillah, jan Hudaý şükürdedir, jan Hudaý diýip durandyr diýipdir. Kale sallallahu aleýhi we sellem Ewwelu men ýuda el-jenneh el-hammadun. Ellezine ýahmadunallaha azze we jelle ales-sarra'i wed-darra Rawahu Tabarani wel-Hakim. Pygamberimiz aýdypdyr. Kyýamat gününe guruh-guruh üýşüp-üýşüp jennete girmeli wagt ýetende, hamana falany falany girýä. Emmä bir üýşüp-üýşüp döwür giriljek-dä, falan fyrka girsin, falan fyrka diýýänim ine şi biri. Şi her kynçylykda, hoşlukda mydam Elhamdülillah diýýänler saýlanyp girsin diýiljek. Kim? Hoşlukda we kynçylykda Elhamdülillah diýip ýören bir bendeler bar, hä onda men-de gireýin bi sürä diýip zorban başarmaýar-ha. Hut-bu-hut şol adamlar kyýamatda saýlanjak. Haçan? Pygambarymyz aýdypdyr, Üýşüp-üýşüp girjekleň içinde iň owwal girjekler şolar diýipdir. Eý jemaat, dilimizde mydam Elhamdülillah bolsun. Bazaryň bolsa-da bolmasa-da. Işiň oňsa-da oňmasa-da. Ekerançylyk sag-aman eliňe gelse-de gelmese-de. Oglan-uşakda, är-heleýde aýtýan jiräň bolsa-da bolmasa-da. Bi derman gürrüňler aýdylyp dur hyzmatyňyza. Size şu hatdan nesip edipdir, şu perişde, rahmat, nur, bereket, tamam bereketligiň menbei bolan Resulullahyň zindiginamasy, ýaşaýşynda gelip, huzury zinde gelip şirket etmek Hudaý size nesip edipdir, amalyna-da girjek boluň. Elhamdülillah. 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 Ýene bir derman söz okaýyn Resulullah jandan. Gale sallallahu aleyhi ve sellem Afdalu zikri La ilaha illallah ve afdalu dua Elhamdülillah. Hadisun sahih Ravahu İbn Mace ve İbn Habban. Iň zikr, Allany zikr etmäň iň gowusy näme? Belli la ilaha illallah. Kafir musulman etýän zikr ol. Bir kafir musulman bolýar şony aýtsa. Pygamberimiz näme diýipdir? Iň dogalaň gowusy. Allahdan bir zat dilejek-de, dua Allahdan bir zat dilemäň gowusy Elhamdülillahdir diýipdir. Geň zat hemmäňiziň pikiriňiz şu mahal sualla ulakan. E, Elhamdülillah doga däki, Elhamdülillah zikr. Pygamberimiz näme diýýär? Iň dogalaň gowusy Allahdan dilemäň iň rahat behterin ýoly Elhamdülillahdyr diýýär. Birje Elhamdülillah. Tamam ulamalar muny gürrüň edipdirler. Çuňňur, çuňňur ulamalar. Elhamdülillah zikr. Onda-da Resulullah muny dogalaň gowsy diýip aýdýar. Tamam mezheplerde şuny ulamalar gürrüň edipdir-de. Gadymdan jedidden. Pygamberimiz näme diýdi? Dualaň gowsy Elhamdülillahdir diýdi. Tamam ulamalar ýene jogap beripdirler, näme diýipdirler? Sen hoş bolýaňda saňa bir hoş habar gelýär. Elhamdülillah diýseň näme diýdigiň bolýar? Saňa bir hoş habar gelýär, sen-de Elhamdülillah diýýäň. Ýagny näme şoň manasy? Ýagny Hudaýa saňa şükür, şu jüre hoş nygmatlary maňa uzak ber. Hudaýa şundan men azmaýyn. Hudaýa kyýamatda-da maňa padaş ber. Hemmesi şu Elhamdülillahyň içinde bar diýdi. Gaýta aýdaýyn, goý zehnimize gowy jaýlaşsyn. Bir hoş habar gelýär saňa, Elhamdülilläh diýýäň, ýa malyňda halal peýda görýäň, ýa oglan-uşagyňdan, ýa diniňden, dünýäňden bir hoş habar eşidýäň, Elhamdülillah diýýäň. Ýagny şu haý çöke düşüp Hudaýdan şuny dilän ýa Alla, Hudaýa şu nygmatlary uzak ber, Hudaýa şu nygmatlary bizden alma, Hudaýa şuň sogabyny-da bizden alma, Hudaýa şu nygmat bilen men günä edamaýyn. Hemmesi şu Elhamdülillahyň içinde bar diýdigde. Ýa kynçylykda, musybat, agyr ýük malyňda, oglan-uşagyňda, är-heleýlikde, ýa balasy dünýeden geçýär. Özüňe tesewwur edeňde hakyň çatmaýar-da, balaň dünýeden geçmeli-dä, ýa beter-de enelere. Onda-da balasy dünýeden geçýär. Elhamdülillah. Elhamdülillah diýip dur-da. Ýagny näme? Hudaýa, men saňa ýene şükür, elhamdülillah diýip dun, kyýamat derejäme ulakan bolsun, kyýamat derejäm elimden gidamasyn diýdigi. Kyýamatda balama sataşaýyn, men jennete bile gideýin diýdigi. Şoň üçinem dogaly kän. Ýagny, kynçylykda we hoşlukda sen Elhamdülillah aýtsaň, seň üstüňe nur ýagýar, bereket ýagýar, oňam sen şu hamana kynçylykda ýüregiň gysyp, darygyp, dünýe saňa daralýar-da kynçylykda, dünýe saňa daralýar, ýygnanýar-da şu giň dünýä, şonda Elhamdülillah, Elhamdülillah diýeňde ruhuň açylýar, inqibazdan inbisata girýär. Şu kynçylykda Elhamdülillah aýdaňda näme bolýar? Ruhuň açylýar. Üstüňe nur ýagýar, ruhuň asmanlara gaşyn çykýar, dünýe saňa giňeýär. Ine bir gysgaja mukaddeme bir derman gürrüň, bu gürrüň nämä gerekdigi işdäler belli bolar inşallah. Geleýliň Hak Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyndan owwalyn gürrüň 62-nji ýaşa girende. Mübärek 60 ikilenji ýaşa ýetdi. Mübärek derman içi gudrat, rahmat, nur, bereket, kynçylyk, agyr ýükler doly ýaşaýyş. Mübärek ynsanyýetde, beşeriýetde, taryhda tek bolan ynsan Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam. Hiç bir ynsan ýokdur ýeriň ýüzünde, alym bolsun, danyşment bolsun, patyşa bolsun, pygambar bolsun, tamam zindiginamat sebt şude bolsun. Taryhy Tabaride näme diýýär? Okyp bereýin. Galal imam Abu Ja'far Tabari fi tarihihi Summa dakhalat sanata aşar Feba'ase fiha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem seriyeten fi arba'ami'e ila Benil Haris. Muhammet pygambaryň ýaşaýşyndan 60 ikilenji ýaş girende, Muhammet pygambar aleýhissalatu wessalam 400 neferi Benil Harise iberdi diýip aýdýar. Taryhy Tabaryda şu gürrüň bar. We tamam taryh kitaplarda şuny aýdýar. Ýagny 60 ikilenji ýaşa girende bolan wakyýa şu. Mübärek derman Resulullah janyň, gözümiziň nurunyň, başymyzyň täjiniň, äleme rahmat bolup iberilen, Mekgede dünýä gelip Medinede jaýlanan we Medineden turjak we kyýamatda owwelin seždä ýatyp we seždeden turjak we owwelin şefaat etjek Hak Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam. Allah Tagala hemmämize iň uly derejeli şefaatyny hemmäňize şi ýaşaýşyny nesip etşi ýanak gelmek we eşitmek Allah şefaatyny we eliňizden tutmagy nesip etsin inşallah. 62-nji ýaşda 400 neferi Benil Harise iberipdir. Benil Haris Ýemen tarapda bir kowum, bir kän millet häzir musulman bolmadykmyş. 400 nefer. Olara kimi emir etse gowy? 400 nefer olara bir adamy emir etmeli. Bir neferi baş etmeli, goşun sürüp şolara baryp-da islam, iman düşündirmeli. Olara Pygambarymyz 59-lanjy ýaşyndaka musulman bolan sahaba. Ýagny şu mahal Pygambarymyz 62-nji ýaşda-da musulman bolanda üç ýyl bolan sahabany intihap edipdir. Musulman bolanda birje üç ýyl bolan sahaba. Özüniň doganynyň eli bilen musulman bolan sahaba. Gursagy gaýratdan çogup duran sahaba. Gursagynda iman çogup duran, batyrlyk, daýawlyk çogup duran. Sahabalaryň içinde jeň meýdana girende iň tektiki kän bolan sahabalardan. Ahlagynda, gylygynda Hezreti Omara meňzeş bolan sahaba. Kän jeň meýdanlara, şu mahalky biziň ýurdumyza Farsa, Araga, Şama, Ruma gaşyn goşunlary çeken sahaba. Köplerçe ýerde emir farmande bolup we birniçe ýerlerde kömek farmande bolup meýdanlarda meýdan süren sahaba. Araga gelende bir şäher ulakan şodur şu mesihi imişdik. Bir goşun sürüp gelende. Oňam 120 ýaşynda bir mesihi kafirleň goşundan çykyp gelipdir. Musulmanlaň goşunyň arasynda gygyrypdyr. Men Injilde okydym diýipdir. Muhammet pygambaryň ummatyndan bir adamlar boljak, zäher içse-de şolara äser etjek däl diýýär. Siziň içiňizde bir adam barmy, men zäher berjek şony içsin diýlende, men içerin diýen sahaba. Güýçli zäheriň bolsa getir, men şu ummatdandyryn diýen sahaba. Adamyň medesine baranda, asid bolup titredip dargatjak semi öňüne goýulanda, Bismillah diýip içen sahaba. Semi içenden soňram, meýdanyň içinde aňryk-bärik gadam urup, özüniň salym galanyny dünýä sabyt eden sahaba. Allaň kesgir gylyjy bolan Hazreti Seýfullah Halid ibnül Welid razyýallahu anh şony intikap etipdir Resulullah. Eý Halid! Goşun sür dalle git diýipdir. Eý Halid ibnül Welid! Goşun sürüp al gitmeli sen diýipdir. Bir wagt mesihileň alymlary, Men Injilde okydym, ummaty Muhammetde bir adamlar boljak, zäher içse äser etjek däl diýlende, Mendirin şol diýlen sahaba haşa. Getir zäheriňi diýipdir. Onuň zäheri öňünde goýlanda, Bismillahillezî lâ yadurru ma'a ismihi şeý'un fil ardy we lâ fis-semâ we huves-semî'ul alîm, Bismillahirrahmanirrahîm diýip içen sahaba şol. Hazreti Halid ibnül Welid razyýallahu anh Hazreti Halid ibnül Welid razyýallahu anh Emmerahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yed'uwehum ilel islami salasan. Eý Halid diýipdir. Benil Harise gaşyn 400 nefer sürüp alyp gidersiň diýipdir. Seni şolaň üstüne emir baş edip iberýän diýipdir. Baraňda üç gün obaň daşyndan aýlanarsyň diýipdir. Üç gije-gündiz özüň bararsyň, adam iberersiň, her kim yslam nämedigini düşünjek bolsa biz amada diýip aýdarsyň, barakana olary jeň meýdana çagyrmarsyň diýipdir. Eý jemagatlar, eý taryh okyýarlar! Mydam goşun süren islamyň ärtişiniň mydam aýdýar. Soňra Ebu Bekr Syddyk şeýtýärmişdik, Ömer el Faruk şeýt, her kim şeýtýär. Goşun sürende üç günläp hemle etmäň diýýärmişdik. Her kim islamdan soragy bolsa gelsin diýýärmişdikler. Kuran Muhammetden soragy bolsa aleýhissalatu wessalam gelsin diýýärmişdikler. Eý, Halid! diýipdir. Bararsyň, üç günläp daşyndan aýlanarsyň obaň diýipdir. Şolary islama çagyrarsyň we soraglaryna jogap berersiň. Fe in istejabu leke feqbel minhum we akim fihim. Eý, Halid! Indi häzir ugranakaň. Aralaryna gidersiň, eger musulman bolsalar, jeň etmäni beter gowy zat, onda şolaň içine gir-de şolaň arasynda bol we şolara Kuran, din, sünnet öwret şolara diýipdir. Şo sada gal şolaň içinde diýipdir. Fe in lem yef'alu feqatilhum. Üç güne çenli kabul etmese, jeň meýdanyna çagyr diýipdir. 400 nefer bilen Allah'ın çagyrdaň Bismillah we ala milleti Rasulillah ugra beriň diýipdir. Allah'ın ady we kömegi bilen Muhammed pygambaryň sünneti bilen ýola düşüň diýipdir. Bular bilen hoşlaşyp, Ýemeniň taýfasy bolan Benil Harise gaşyn ugrapdyrlar. Nejran ýurdunyň döwreginde. Feharaje Halid. Razyýallahu anh. Hatta kadime aleýhim. Feba'ase rukbane ýadribune fi kulli wejh. Eýýuhen nas, eslimu teslemu. Aham Hezreti Halid ibn Welid gidipdir, şo oba ýetip, şo mantaga ýetip, her ýerinden näçe nefer intihap edip, aýtmaly kepleri öwredip, şo oba gaşyn ýuwaşlyk bilen girer, üç güne çenli obaň daşynda çadyr gurap oturar diýipdirler. Goşun obaň daşynda, milletiň daşynda gonmaly diýipdir, düşmeli diýipdir. Oňam ýerli-ýerden adam iberipdir. Eý, adamlar, musulman boluň, iki dünýäňiz abat bolar diýip gygyrýan kesiňiz şu bolsun diýipdir. Eslimu teslemu. Eslimu teslemu. Musulman boluň, iki dünýäňiz abat bolar diýdi. Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillah. Tamam kowum hemmesi musulman bolupdyrlar. Jeň meýdanyna girmeli däl bolup, imana eýelipdirler. Oňam hezreti Halid şolaryň aralarynda durup, Kuran öwredip, iman öwredip, musulmançylyk öwredip, Resulullah aleýhissalatu wesselama mübärek, bereketli nama ýazypdyr. Hyzmatyňyza gysgaldyp, namany okyp bereýin. Bismillahirrahmanirrahim. Li Muhammed Nebi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem min Halid ibn Velid. Esselamu aleyke ya Resulallah ve rahmetullahi ve berekatuh. Fe inni ahmedu ileyke Allahellezî la ilahe illa hu. Emma ba'du, ya Resulallah sallallahu aleyke fe inneke ba'asteni ila beni'l Haris ve emerteni iza eteytuhum alla uqatilahum selasete eyyam ve en ed'uwehum ila'l İslam. Ve inni kadimtu aleyhim feda'awtuhum kema emerani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feeslemu ve lem yuqatilu. Ve ana muqimun beyne azhurihim ve amuruhum bima emerahumullahu azze ve celle ve enhahum amma nehahumullahu azze ve celle. Ve uallimuhum maalimel İslam ve sünneten nebi hatta yektube ileyye Resulullah. Wesselamu aleyke ya Resulallah ve rahmetullahi ve berekatuh. Namaň deslaby näme etdi? Bismillahirrahmanirrahimdi. Namaň deslaby yzy nämedi? Li Muhammet Nebi min Halid ibnil Welid. Bir nama ýazylsa, äwwel näme ýazylýar? Feriştendi iberýän ýazylmaly-da. Ez falany, falanydan falanyga gaşyn. Emme Halid ibn Welid edep raýat edipdir. Bismilläden soň näme ýazypdyr? Muhammet pygambara nama ýazdym, men Halid ibn Welid diýipdir. Halid ibn Welidden barýan namadyr Muhammet pygambara diýmändir. Ýogsa namaň resmi näme? Namaň resmi äwwel ferestende iberýäniň ady ýazylmalydyr. Falanydan nama barýandyr, falanyga diýmeli. Ine, Bismillahirrahmanirrahim. Li Muhammed Rasulillah min Halid ibn Welid. Muhammet pygambaryň adyndan önçäk öz adymy goýmaýyn, biedepçilik bolagamasyn diýipdir. Berekella! Namaň manasy. Dünýä ahyr rahmyny döken Beýik Allaň ady bilen. Muhammet Resulullaha Halid ibn Welidden barýan namadyr. Esselamu aleýke ýa Resulallah. Namaň üsti bilen Allaha hamd aýdýan. Ýa Resulallah! Sen meni Benil Harisa iberdiň we maňa buýurdyň üç güne çeli şolar bilen jeň meýdana girmäýin diýip. Seň buýurşyň ýaly şolaň daşynda durdum. Elhamdülillah şolaň hemmesi musulman boldular, jeň meýdana girmediler. Ine şu mahal men şylaň aralarynda dun, Allaň buýruklaryny ýetirýän, Allaň gaýtaran zatlaryny bulara düşündirýän, Yslamyň ulkan gürrüňlerini düşündirýän we pygambaryň sünnetini açyklaýan. Sen maňa näme ýazsaň, men şony ýerine ýetirerin. Wesselamu aleýke ýa Resulallah. Resulullah aleýhissalatu wesselama mübärek nama gelipdir. Beter hoş bolupdyr pygamberimiz. Resulullah aleýhissalatu wesselam nama ýazýan sahabalaryna jogabyny ýazyň diýipdir. Teberrik hemmesini okyp bereýin. Bereketli, şerafatly, nurly, fazylatly, rahmatly bolan mübärek nama, Medine-i Münewwerede Hak Muhammet pygamber Resulullah aleýhissalatu wesselamden Ýemeniň bir obalarynda duran Halid ibn Welide gaşyn ugrajak nama indi şu. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammed Nebi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ila Halid ibn Velid selamun aleyke. Fe inni ahmedu ileyke Allah ellezî la ilahe illa hu. Amma ba'du. Fe inne kitabeke ca'ani ma'a rasulike. يخبر أن بني الحارث قد أسلموا قبل أن يقاتلوا وأجابوا إلى ما دعوتهم إليه من الإسلام وشهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن قد هداهم الله تعالى بهداه فبشرهم وأنذرهم وأقبل وليقبل معك وفدهم والسلام عليك ورحمة الله وبركاته Dünýä ahyr rahmatyn döken Allaň ady bilen. Ahyry zaman Hatamun Nebiýin Muhammet Resulullah aleýhissalatu wessalamden Halid ibn Welide jogabanama. Selamun aleýke. Eý Halid, namaň üsti bilen men-de Allaha hamd aýdýan. Eý Halid, seň iberen namaň iberen adamyň bilen maňa gelip ýetişdi. Namaň habar berýä Benil Haris savaş meýdanyna girmäni musulman bolupdyrlar. Kelimeýi şahadet aýdypdyrlar. Elhamdülillah, Allaň ak ýoluna Allaň towfygy bilen giripdirler. Febeşşirhum we enzirhum, Şolara jennet bilen buşla, eger gara ýol bilen, biderek ýol bilen gitseler, jähennem bilen gorkuz. We akbil welýukbil ma'ake wefduhum, Eý Halid, indi bärik ugra, şolardan-da bir kerwen özüň bilen al-lagaý. Wesselamu aleýke we rahmetullahi we berekatuh. Eý Halid, indi gaýt diýip nama ýazypdyrlar. Özüň gaýt we seň bilen-de şolaň uly-kollary bir kerwen gaýtsyn bärik diýipdir. Fe akbele Halid ibnül Welid razyýallahu anh nama gelenden ýygnapdyr. Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam maňa emr etdi gaýt diýip diýipdir. Eger ak iman bilen gitseňiz, dünýä ahyratyňyz abat bolar diýipdir. Eger ak ýoldan dänseňiz, dünýäge, şehwete, nebse, dünýäň muzahrafatyna aldansaňyz, dünýe-ahyratyňyz bibat bolar diýipdir. Eý, Benil Haris kowmy, meň menen bile olakan kerwen ugrasyn diýipdir. Medine-i Münewweräge Hak Rasulullaga şin baraýlyň we begendireýliň, Rasulullah emr etdi diýipdir. Ohm kerwen Halid ibnil Welid bilen Pygambarymyzyň mübärek mähzerine gelipdirler. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen salamlaşanlarynda Pygamberimiz aýdypdyr, Men haula'il kawm ellezine keennehum rijalul hind Bi uzyn boýly, gara ýagyzly, owadan adamlar, bi arap ýurdunyň adamlaryna bile kän meňzänak, hindi adamlara meňzeýän adamlar kim şular diýipdir. Resulullahyň aýdan sözi şu. Keennehum rijalul hind Hindiň adamlaryna meňzeýär bular diýipdir. Kim bular diýipdir. Ohm aýdypdyrlar, Ýa Resulallah, bula Benul Haris diýip. Ohm pygamberimiz aýdypdyr, gysgarak geçeýin, bir ýeňiljek aýtjak derslemiz-de bar. Entum ellezine iza zujiru istaqdemu Hä bir hüşt edilende, bir işara edilende orta öňe gelip musulman bolan kowum sizmi diýipdir. Ýagny akyla yşarat, ýagny jeň meýdanyna girmediňiz, kellagyr bolmadyňyz diýdigi-de. Entumul-lezine ize zujiru istakdemu Bir entek bir şeýdilende, bolýa, bolýa diýip orta gelen meýdana, musulmançylyga sizmi diýipdir. Hiç kim jogap bermändir. Muny zahyren näme diýjeklerini bilmändirler. Ugrun tapmandyrlar-da näme diýmäň. Oňam pygamberimiz ýaňky mübärek kefini gaýta aýdypdyr. Bir entek bir hüşt edende ýörüň diýende akyla yşarat bolup musulman bolan kowum sizmi diýipdir. Ýene hiç kim jogap aýtmandyr. Dördülenji gaýtarda pygamberimiz şuny aýdanda içinde biri kepläpdir. Naam, ýa Rasulallah! Şol kowum biz diýipdir. Biz diýipdir. Dört gaýtar hem jogap beripdir. Biz diýipdir, şo kowum ike bir yşara edildi, hüşt edildi, biz orta geldik diýipdir. Bu araplaryň bir meseli-la, hüşt etdi, düşündi, akyla yşarat diýen ýaly-la. Biz şo diýip dört gaýtar aýdypdyr. O hem şo kepläp duran aýdypdyr. Indi owwelin Medinä gelip, Resulullah bilen kepleşip durşy we Halid ibn Welidden bireme terbiýet gören adamlar da bula ham gowy kep aýdypdyr. Ýa Resulallah, biz musulman bolduk, Halid ibn Welide hamd aýtmaýas we saňa-da hamd aýtmaýas. Biz Allaha hamd aýdýas, Elhamdülillah diýip aýdýas biz diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Sadaktum! Gowy aýtdyňyz, dogry aýtdyňyz, gowy aýtýaňyz diýipdir. Elhamdülillahi Rabbil alemin diýipdir. Nahar iýeňde biriniň öýünde-de bolsaň, saňa ýagşylyk etse-de äwwel näme aýdylýar? Äwwel Elhamdülillah aýdylýar, soňram tarapa teşekkür edilýär. Elhamdülillah aýdýas biz diýipdir. Dogry aýtdyňyz, berekella diýipdir. Oňam pygambarymyz ýa ozal ýaşulularyndan eşidipdir, ýa Allah wahyý edipdir. Pygambarymyz olara aýdypdyr, Siz näme bilen diýipdir, ozal jahylyýet kafir wagtla her kowum bilen uruşsaňyz basýadyňyz, deliliňiz näme siziň diýipdir. Ýagny kuwwatyňyz ýerden diýipdir. Olar aňta-taňta bolupdyrlar, Muny ýerden bilmeli bi Muhammet diýip, aleýhissalatu wesselam. Siz näme menen basardyňyz, her kowum menen uruşsaňyz basýardyňyz diýipdir. Indi pygambarymyz şolaň jogabyny özünden eşidip, ummatyna ders berjek bolýar. Oňam olaň ýaňky kepläp duran aýdypdyr, biziň iki gudratymyz bar diýipdir. Biri, Kunna nejtemi' we la neteferrak. Bir, ikilenji, we la nebde'u ahadan bi zulmin, fekale sallallahu aleýhi we sellem, sadaktum. Onda biz iki zadymyz bar diýipdir. Hiç basylmaýardyk şu iki zat bilen. Biri agzymyz birdi diýipdir, biri-birimiziň aýagyndan asylmaýarys diýipdir. Biri-birimize iç garalgymyz ýok diýipdir. Göripçiligimiz ýok diýipdir. Biz muny gör diýip derrew biri-birimiziň ýüzünden ýamanlaşmaýarys diýipdir. Adamyň içine düşýändir-ha içigaralyk, bahylçylyk. Daşyňa çykarmasaň günäsi ýok-da, ozal kän geçendir bu gürrüň. Biri-birimize bahylçylygymyzy daşymyza çykaryp, biri-birimiziň öwüne türkmen näme diýýär, taýak oklamaýardyk diýýär. Işine, bernamasyna myzahym bolmaýarys diýdigi-de. Kafir wagtynda-da şuňa gaýym duranlarynda Hudaý şulara kömek berýärmişdik-de. Mana-ha bu gürrüň. Pygamberimiz olardan sorapdy, Siz kafir wagtyňyzda näjire tarap basardyňyz diýip. Onda biziň iki zadymyz bardy. Biri näme? Biri-birimiziň aýagymyzdan asylmaýardyk. Bahylçylygymyzy daşymyza çykarmaýardyk. Göripçilik, içgaralyk etmeýärdik. Ikilenji zadymyzda şu bir adama özümiz zulm edeýli, şoň hile-ýoglagyň şoňa aglatyp goýaýly, bir adamyň malyny çapaýly, talaň salaýly diýip, şu zulm etmelilerden biziň ýurdumyz, biziň kowumymyzyň bernamamyz, ýolumyz şu diýipdir. Bir adama, bir millete zulm etmelilerden biz diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Ozal bilýärdi Hak Resulullahyň jogabyny. Sadaktum, dogry aýtýaňyz diýipdir. Şo iki zat bilen siz mydam piruz bolardyňyz diýipdir. Dogry aýdýaňyz diýipdir. Biri-biriňizden asylmaýardyňyz we zulum etmeýärdiňiz. Bir adamyň hakyny iýmek, bir adamy aglap, aglatyp goýmak, bu zat biziň ýolumyzda ýok diýipdirler. Oňam Hak Resulullah aleýhissalatu wesselam olaryň birini özlerine emir edip iberipdir we ýene başga sahabalaryň birini iberipdir, şolaryň aralarynda bol, goý şolaryň içinde molla, ylymly adamlar köpelsin diýipdir. Ine bi altmyş ikilenji mübärek ýaşda deslapky bolan ýagdaýdan taryh kitaplarda. Bir on dakykada bir ders aýdaýlyň, kimler üçin, kimler üçin? Biz fakat ýaşlykdan, oglanlykdan sowulyşyp, jowan bolup, belki jowanlykdan-da bireme ulalyp barýan adamlaň özünden çürim we ýaşulular-da etegindäki özünden kiçilere düşündirmeden çürim. Şu gürrüň içinde ulakan gürrüň nämedi? Biri Halid ibn Welidde nama ýazanda Elhamdülillah aýdyp oty, Resulullah-da nama ýazanda. We o kowumda Elhamdülillah aýdyp oty. Olar belli boldy. Ýene biri nämedi? Ýene bir ulakan gürrüň Resulullah aleyhisselam Halid ibn Welide bar şolaň arasynda bol, şolara ylym öwret. Din näme, şony öwret. Bir dähretiň ýoly näme? Bir gusluň ýoly näme? Bir zekatyň ýoly näme? Namazyň wagtlary näme? Bir islamyň bir şairi bar, islamyň bir alamatlary bar. Bir pygambaryň gaýym duruň diýen zady bar. Allaň buýruklarynda bir mäkäm buýran zatlary bar. Barmaly we edmeli işler bar. Adamlaryň arassalygy, ini päk gezmek, zähretli gezmek, ahlak öýlerde we jamiede ýörümek, şu zatlary düşündirmeli boldy. Ylym dini. Eý jemagatlar! Her ýüz ýyldan pygambarymyzdan soňram näme gelýär? Mujeddid gelýär. Ýagny uly milleti din nämedigini düşündirip, açyklap, täzeläp berýän adam. Pygambarymyzdan müň ýyl soňram bir mujeddid döräpdir. Hanafy mezhepden, Maturidi siziň agydäňizdäki adamdan, Hazreti Şeýh Imam Rabbani, Mujeddid Elfi Sani, Şeýh Ahmet Sirhendi Kuddise Sirru. Hind diýaryndan dörän adam. Ol näme diýýär? Gysgaja çeber okyp bereýin. Durrul Marifet deslapky jiltde 48-lenji mektubynda. Bir wagt özüňiz-de mektubaty Imam Rabbaniňiz bar bolsa okarsyňyz. Enbiýa ala nebiyina we aleýhim salawatullah we teslimatuhu ki bihterin kainaten bi şera'i dawet kerdend. Medar nejat beran mande. Maksud az bi'seti in ekabir tebliğ şera'i ast. Pes buzurgterin hayrat sa'i der terwic şeriat ve ihya'i hukmi az ahkam an alel husus der zamani ki şair islam munhedim şude başad. Ol aýdypdyr, Tamam pygambarlar adamlara Hudaýyň şerigatyny düşündirmeden çürim gelirler diýipdir. Iň sogaply zat, iň ulkan dereje bir adama Subhanekäsini öwretmek. Bir adama namazyň sünnetlerini öwretmek, namazyň parzlaryny öwretmek, dähretiň ýollary, gusluň ýollary. Öýlenipdir häzir näçe meselelerden habary ýok. Öýlenipdir häzir zenanalyň meselelerinden habary ýok. Näme diýip musulman adam beýle bolmaly? Näme diýip din şerigatyndan, Hak Resulullaň ýaňky gürrüňiniň özi bir ýeri musulman bolanda bir adam iberýänmiş, şolar ylmy düşünsin, dini düşünsin, halal haramy düşünsin, meseleleri bilsin diýip goýýanmyş. Buzurgterin haýrat saý der terwiji şeriat est diýipdir. Iň ulukan Hudaýyň söýýän zady, iň ybadat näme? Şeriaty ýaýratmak. Meseleleri öwretmek. Halal haramlary öwretmek muamalada. Araza tutmakda, mal bölüşmekde, dädeden, eneden, är-heleýden galan maly ýerine ýetirip bölmekde we her meselele bolsun, ýerine ýetirmek we ýerine ýetirip-de düşündirmek we şoňa gany bolmak, şerigat ýöritmek-da. Indi şu mahal ýaňky jowanlardan üçin diýenimiz näme? Eý jemagatlar! Eý türkmenler! Eý sada millet! Eý ata-babasy teberrik bolup geçen! Näme diýip, tamam howzeýi ilmiýelerde Kümüşdepeden tä Jergilana barýança, her hüjre bolsa, bir howzeýi ilmiýele bar, her hüjre bolsa, ussatlarynyň uly gaýgysy näme? Hemmäňiz-de gowy düşünýäňiz. Uly gaýgysy näme? Bir oglan kişijik wagtynda, on, on iki ýaşynda molla etmeseň, ulakan bolanda molla tapylmaýar diýip aýdýar. Näme diýip musulman türkmen şeýle bolmaly? Ýagny şu türkmeniň içinde her bir jowan bolandan soňram din gaýraty galmaly dälä gursagynda. Uly milletiň aýdýan gürrüňi şuda. Tamam ahun molla, tamam derman ussatlaň aýdýan kepi şuda. Näme diýýärler? Oglan wagtynda getirewor gaýrat et bäş okuýýaka dört okuýýaka o rahnamaýy debiristana barandan soňam boýnaýa diýýä oýnaýa diýýä okymýa näme etmeýä diýýä ene atasy-da şoňa hawa berýä şu jowan-da hawa berýä ussatlar-da hawa berýä näme diýip musulmançylyk beýle bolmaz. Eý ýaş dost hyzmata gitip gelen dost. Ýagny musulmançylyk şeýle bolup durmuş mahal. Hepdede bir sagat wagt goýup bilmeýäsmi? Ýok, hepdede bir sagadyň wagty däl diýýär. A sen ýürek etmeýär, etmeýär oglanlarymyz diýip aýdýar. Eý musulman, şu gürrüňleri ötmeliämaý? Adamlaryň içinden geçmeliämaý şu gürrüňler? Bir ýatan kalplary bir silkelemeliämaý? Ýa ýöne hekaýa bolup geçmelimi? Ýok diýdi, tamam bolýar diýdi. Ýa meselem şu şäheriň içinde näçe däne howziýe ilmiýeler bar? Gümmez şäheriň içinden bir molla barmy? Şu ulukhan şäheriň içinde. 300 müň nefer içinde adam bar. Resmen molla bolmasyn, hepdede 2 saat gelsin. Hepdede 3 saat gelsin. Ey jemaatlar! Bu gürrüň geçer, bi gije-de geçer, adamla-da geçer. Emma din meselesi, din gürrüňi hamana bir oglan gelip okyýa-da bir sagat hepdede. Şu mahal birniçe ferhengiden ýa karger kasypdan şu öz hüjrämde görýän ders alyp gitýärler. Şolar heýwere gowy bilýändir. Şu ylym dinini gelip bir başlaýaň-da dähretiň amana dört-bäş parzy barmyş diýip okyp başlaýa-da, Diniň berekedini şonda düşünýär-de. Diniň berekedini şonda düşünýär. E, diniň bijire süýjüligi bar-ha. Men Türkiýäň mahwarasyny gulak asýan, men başga mahwarary gulak asýan diýip, gün güýmäp ýörmüsin. Bizde şalkyň içinde gezse, şony gulak asyp bir adam din ýaýratyp ýören men-ä ömrümde göremok, görmeli bolsa şu bende özüm aýdýan, men-ä görerdim. Gelinden erkekden şu gulak asýanlary görýäs ýa eşidýäs-da, fakat nämäk ýaraýarlar? Bähs etmäge ýaraýarlar. Başga zada ýaraýan däldirler. Men muny ak nesihat diýip aýdýan. Ýok men eşitdim diýýär, Türkiýäň mabarynda şeý diýipdir diýýär. Bir toýda sadaka-da bar, şony aýtmana ökde-de. Wah men dinden gözläň, men şo gürrüňi eşitdim, wah ýüregim ýandy. Geliň doganjyklarym men size şu zady öwredeýin diýip, görülen eşidilen zat däl. Biderek özüňizi aldamaýdyň. Ýa bir topar hamana şu wagyz bar şu gün aýdyldy. Şuny eşitmejek bolsa näme diýýär, sen aýdýaň-da, eý şu gijäň gürrüňi gulak as diýýäň. Ýok diýýär, men näme mahwaradan eşidýän ýahullaň aýdýan zadyny diýýär. Bahanasy näme? Şu gürrüňleri eşitmejek bolýa. Jamiede ýörütmejek bolýa. Howselesi ýok bu zatlara. Oňa bir gowy kep, men özüm eşitýän, özüm bilýän men. Özüni aldamasyn, o sizde aldanamaň. Çöke düşüp şu mahal otyňyz, muň berekedini hiç ýerde tapyp bolmaz. Muňa ylym mejlisi diýilýär. Resulullahyň zindegi namasy. Pygambarymyz aýdypdyr, Dini kimden alýaňyz, biliň diýipdir. Meň ustadym bar. Ustadymyň ustady bar. Men şejerenamamyz bar. Ebu Hanife barýar. Biziň pirimiz bar. Piriniň piri bar. Resulullah barýar. Dini kimden öwrenýäniňizi bilmelidir. Ak çeşmeden sormalydyr. Ak çeşme bolsun. Bir çeşme bolsun, Resulullah barsyn. Her kim gowy keplänini kep gulak asyljak bolsa, din oýun oýun bolar ahym onda. Ak çeşme ýörip duka gadyryny biliň. Ak çeşme aňyrsy bärsi belli bolup duka gadyryny biliň. Bu gürrüň dawasyz gürrüňdir. Hatda şeşşimal bir on dagy bäş dagy edafa gitse gitsin gowy gulak asyň. Şeşşimal bir niçe ulamaly bar dünýe boýunça beter çuňňur ha. Şoňa ulamaly etiraz edende näme diýýärler? O hodamuzdy, oň hiç ustady ýokdy diýýärler. Ýagny mowridi itminan däl, ondan ylym şerigat alyp bolmaýar diýýär. Ýagny şondan, dikkat ediň, elm kesp edip bolar ha ol adamlardan, ittelaat kesp edip bolar, eser din alyp bolmaz. Ýagny şol mahwaradan ýa şo jerek adamlardan ylym artdyryp bolar. Ittylaatyň artar, bähsden çürim, munazereden çürim. Gursak ýanmaň, Resulullahyň gursagyndaky yşk gelýär-de gursakma-gursak, dembe-dem gelýär, ondan paýsyz galar. Gowja tawasyl jem bolsun. Bir hamana bir danyşgada bir zat öwrenen ýaly bir zat öwrener ha. Falan zatlary biler, şeý diýse şeý diýmeli, beý diýse beý diýmeli. Pytnatma ahuny. Ony biler ha. Emma bir din bereket, bir din nury barda gursaklarda çogýar, ony tapyp bilmez hiç wagtda. Ba muddei neguýid esrary yşk u mesti ta hud bemiret der zilleti hudperesti. Hezreti Hafyz aýdýar. Ol adamlar mydam özüne nämyka diýip, şeýtdirip ölüp gider diýipdir. Ba muddei neguýid esrary yşk u mesti ta hud bemiret der zilleti hudperesti. Özüne näme mydam hudperesti-da. Men falandyryn, men, men da, men, men diýip barýandyr. Bir ite çörek dograýyn, bir garybyň elinden tutaýyn, bir adama zat öwredeýin, bir musulmançylyk ýörisin, musulmanlarda mähebbet ýörisin, agzybirlik ýörisin, iman ýörisin. Aslan! Şoň erkek hilli şeýledir, zenana hilli şeýledir. Fakat bäs, munazere, jedelleşmek, ýykdym, guruhy bilen el çarpyşmakda. Şu zamanda-da iýýärmi şu zatlar? Ohm, sen aýdýaňda, indi men ýaňy aýdyp duran jowan dostlara aýdýanym şi. Näme diýip hüjrelerde oglanjyk wagtynda getirip şony daňyşdyryp zyndan eden ýaly etmeseň, seň ýaşyňa gelende hiç kim mollaçylyga gelmeýär diýýär. Edmäň muny. Gaýrat et. Gaýrat et! Gaýrat et! Gadyryn bil derman aýdylyp duran gürrüň. Ak gürrüňdir aýdylyp duran gürrüň. Maňyz gürrüňdir. Jennetiň gürrüňlerindendir. Gaýym ýapyş utarsyň. Asyl maňyz gürrüňdir. Gaýmak gürrüňdir. Nur gürrüňdir. Gadyryn bil aýdylýan gürrüň. O palan falan bolupdyr, falan falan bolupdyr, ahyr o gije beý diýdi. O gürrüňler däldir. Ýürege gazyp-gazyp ýazmaly gürrüňlerdir. Hazreti Fuzaýl, eşitdiňizmi adyny? Hazreti Fuzaýl, eý jowan dost! Seň gürrüňiň-ha, Hazreti Fuzaýl. Fuzaýl näme-aý? Ebu Hanifäň zamanynda ýakasy belli meşhur fasykmyşdyk. Hatda bir adamla üç gürrüň etduka, Üç öwüňizden Fuzaýl çykamasyn diýip gürrüň etýänmişdikler-de. Hazreti Fuzaýl ibn Aýaz Oňam bir gün toba etýär, tobasynyň gürrüňini Allah nesip etse bir gün aýdaryn hyzmatyňyzda. Bir gün toba edýär. Eý, kimiň şägirdi bolsa gowy. Seýidi Şerif, Hazreti Seýid Imam Ja'far Sadygyň şägirdi bolýar. Gowy dykgat ediň. Muň şägirdi kim bolýar? Ebu Hanifäň bir şägirdi bar, ozal kän aýdylandyr şu mejlisde. Hazreti Abdullah ibnül Mubarek şoň şägirdi bolýar. Başga bir he bir ýakasy belli öwlüýa bardyr, mydam aýak ýalaňaç gezýänmişdi. Kim? Bişri Hafi. Bişri Hafi şoň şägirdi bolýar-da. Fuzeýliň-ha ýakasy belli fasykmyşdy. Ýakasy belli öwlüýa bolýar. Ýakasy belli fasykmyşdyk. Hazreti Abdullah ibn Mubarek näme diýýär, Ebu Hanifäň şägirdi-ha. Gözden okyp bereýin. Ma bakiýe fil Hijazi ahadun minel abdal illa Fuzaýl. Abdullah ibn Mubarek näme diýýär, Ebu Hanifäň şägirdi-ha. Meň bilşimde arap ýurtlarda ýeriň ýüzünde taý ýok adam Fuzaýldyr diýýär. Meň bilşimden diýýär, Ebu Hanifäň şägirdi aýtýar. Arap ýurtlarda tep bolup oturan öwlüýa Fuzaýldyr diýýär. Ozal-da ýakasy belli fasyk özi. Taryh kitaplarda näme diýýär? Fuzaýl, indi Fuzaýly täryf etýär-ha taryhlarda. Fuzaýl, el-imam, el-kudwet, şeýhul-islam Fuzaýl. Başdyr, yzyna üýä maldyr, musulmançylygyň başydyr, Fuzeýldir diýýär. Başga taryhlarda näme diýýär? Fuzeýl rajulun salih, muteabbid, sikatun saduk, Fuzeýl sofy adamdyr, arassa adamdyr, takwadyr, dermandyr, ynamlydyr, Fuzeýl näme aýtsa ynanamalydyr. Taryhda şu gürrüň bar. Fuzeýl ýakasy belli fasykmyşdyk. Adamlar-a kerwen bir ýaňa gitjek bolsalar, Eý, ýolda Fuzeýl bolamasyn diýip gorkýanmyşdykda-da. Ine Fuzeýl diýýänler. Indi döremeli-dä daşyjyrak adamlardan. O jüre bolmasyn. Ýöremeli zat ki. Hususan, men muny dünýe boýunça aýdyp bilýän. Türkmen biz milletden 20 ýaş, 25 ýaş, 30 ýaşa barandan soňram Hywa gidip, Buhara gidip ýa şi ýurtda Weh, meň il-günümiň içinde bir çuňňur alym ýok ýa mesjidiň ymamy ýok diýip okymana giden kän-dä. Kim? Biri kim? Kän ulamalaň ustady bolan, pespäl, ylmyň içinde fena bolup giden. Hazreti alym allama Baýramgeldi ahun Garinjik rahimahullahu taala. Allah oňa jenneti firdöws ata etsin. 20 ýaşdan soňram Hywa Buhara giden adam. Kän türkmenleň içinde ulukon-ulukon takdyrlar terbiýet berip geçen adam. Türkmeniň her ýurtlarynda bir tagsyr tutýaň, oň ustady görseň Baýram ahun. Ýa ustadynyň ustady Baýram ahun. 20 ýaş, 22 ýaşdan soňra ylmyň yzynda gezen adam. Ylym çeşmesi bolup kän ýurtlarda ulamalar döreden adam. Ýa meselen Akgala, Akdegiş obasynda Hajy Ýakup ahun, Allah rahmet etsin. Biz göremizak ony, ussatlarymyz taryp edýär. Ýaşy ol 30 ýaşa baranlaryndan soňra Begmyrat işandan men ylym okyjak diýip gidip, uly kon adam bolanyndan soňram ylmyň yzynda gezip, indi şu mahally hüjresi ýörüp dur Akdegiş obasynda Suhanguly ahun diýip şägirtleri bardyr. Ol okan adam bolandan soňram arassa ylym ýygnap, il ortasynda bir derman bolup oturan adamdy. Kän türkmen ulamalardan. Aý boldy-da diýip, 40 ýaş, 50 ýaş, 30 ýaş, 35 ýaş, aý men bir ylymdan paýly bolaýyn diýip, il-günüň içinde derman bolup geçenlerden. Ine, ýene aýdýan, bu gürrüň kyssa-hekaýa bolup geçamasyn. Eý, jowan dost, ötsün içiňe. Döwrüň gözleme. Ylymdan, ylymdan, ak agydaňdan, mezhebiňden habarly, paýly boldy gal we halka-da ýetir. Derman, ötümli, maňyzly Resulullahdan başlap tä şu mahalky oturan zamanyňa ýetiripdi hyzmatyňda goýandyryn. Ah, gadyryn bil, iki dünýäň abat bolar. Hudaý Taala gursagyňyzy, öýüňizi nury imandan doly etsin. Hudaý iman emniýetden aýyrmasyn inşallah. Eziz watanymyzda mydam emniýet berkarar bolsun jan. Mesjit medreselerimiz berkarar bolsun. Hüjrelerimiz berkarar bolsun. Edepli ahlakly berkarar bolsun jan Hudaý. Alham üç kul huwallah okaýaýlyň, ötenleň ruhuna-da bagş edeýliň, il-gün watanymyzam üç doga edeýliň. Okyberiň.